Ähli Türkmenistanlylara salam, ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün on bäşinji noýabr 2022-nji ýyl. Men şeýle türkmen auditoriýa çykmaga niýetim ýokdy. Izläp ýören bolsaňyz meni, men soňky wagtlar, soňky bir aý, iki aý, soňky bir bir aýam geçdi meni iş ýutuba çykaman. Ýöne şu özüme mätäç gördüm şu neme Samarkandskiý sammit barada şu analitiçeskiý öz pikirlerimi aýtmaga. Şonuň üçin men bazar günki çykyşymda şo barada aýdyp geçdim. Türkmenistan türki nädip aldanyny. Türk döwletiniň. Muňa hormat goýmaly sebäbi akyllaşypdyrlar politikany syýasaty öwrenipdir bu. Guşkelle diýenimiz biz Kaşeý diýenimiz adamyz şo zatlary öwrenipdir. Mu ýöne näçe wagt geçdi? On bäşmi on ýedi ýyl geçdi şo zady öwrenmek üçin. Ýöne şu gün maňa bir wideo ugratdylar. Rozymyrat Gurbanowmy kim o mugallym diýip adlanyp edip maňa kakydyp bir wideo çykarypdyr. Men ona degemak. Men o barada ýutubda çykyş edemak. Ýöne diskussiýada bolýa, diskussiýa diýende TikToga baranda diskussiýa geçildi-de şo taýda. Hemmesi diskussiýada öz pikirini aýdýarlar. Eger özüne men diýip, är kişi diýip otursa, olam diskussiýa girerdi, öz pikirini aýdardy, şo taýda jedelleşerdik, zat öz pozisiýasyny aýdardy, öz pozisiýasyny gorap bilerdi. Dogry dälmi? Her kim şeýdip girip, şeýdip öz pozisiýasyny gorap aýdýar-da. Näme pikirlerini, näme niýetlerini, näme bolan wakalar. Men şu güne çenli diskussiýadan gaçamak hiç kimden. Hemmesine diskussiýa girýän, hemmesine gepleşes, käbirleriniň sözümi alyşýar, käbirleriniň alyşmaýar. Ýöne men öz pozisiýam bar, olaryň öz pozisiýasy bar. Şonda olara hormat goýýan. Olar aýdyp bilen üçin. Ýöne bärde neme edip ýutuba çykyp gizlin oturyp o taýda tiktokda diňläp bolsaň maň aýdyşyny bir hili men neme gördüm da. Gorkaklaryň nemesinden gördüm. Alamatyny gördüm. Bu näme diýe? Ine Kakamyrat aýtdy diýe men diýe neme etdi satyldym diýe zat diýip aýtdy. Men aýdamak satyldy diýip. Sen öz agzyň bilen aýtdyň. Öz ýutubyňda. Men aýtdym siziň nemäňiz bolşuňyz siziň nemäň adamlara berişiň ssenariýaňyz siziň pasport barada. Bollywood Indiýaň Bollywood nemesi bar-a merkezi bar. Çeper filmleri neme diýenler, snimat edýänler. Şolaryň ssenariýasyndan hem ötürdi diýdim. Bütün ertekä bolda diýdim. Baryp urupdyrlar ogluň, onsoň ol uran aglyň adamlar gelip seň ogluň bilen nämä gelipdirler? Bir pikire gelipdirler. Siz adlaryny bilýäňiz, ýöne arkasynda duran adamlary bileňzak. Siz pasport alypsyňyz. Ondan soň sizi çykaransoň pasport berýärler. Onsoň siz içerde imsim ýitýäňiz. Mugallym bu zatlara düşüner ýaly däl. Ine bizem gygyryp otyrys, menem gygyryp otyryn näçe ýyl ma ma pasport diýemak, ma sertifikat beriň diýip otyryn Türkmenistana gaýt e, barmak üçin. Ony beren akla nähili size beräýerler? Nähili size beräýerler? Ondan soň siz bir ýitim gidýäňiz, imsim ýitip gidýäňiz. Bu zatlara düşünemzak. Ozal sen oturan çykyşyňda biziň umydymyz ýykyldy, türkmen halky hemmesi neme gul bolup gitdi diýip. Sen nä hüjüm edip otyrsyň türkmen halkyna? Sen nä olaryň arasynda bolduňmy? Sen özüň olaryň arasynda bolan wakalar wakalaryň ýadyndan çykdymy aýdan zatlaryň? Ýöne hemmesini bir bäş barmak däl. Belkim bolandyr käbirleri gul, ýöne käbirleri öz pikirini özünde saklap otyr, öz mertebesini saklap otyrlar. Sen ýalylar aýdana sen men men 17 ýyl 17 ýurda aýlandym, krasiwo ýaşadym Türkmenistanda. O zatlar sözleriň ýadyňdan çykdymy? Men bilmän galypdyryn Saparmyradyň döwründe diktatorstwo bardygyny. Ýanyndamam mende o zapisler bar-a. Öz araňyzda. Onsoň sen aýdýaň sen DWT-da bolduň diýip. Ýok, sen DWT bolmadyň. Sen DWT-nyň içine girip DWT-ny bölmekde bolduň. Lebabyň gruppany kim neme döretdi? Men bäri dalaşýan size şatyr diýmesin, şatlan diýmesin diýip bütün YouTube'da çykyp otyr, a siz oturyp girip imsimden özüňiz bölüp otyrsyňyz. Indi Ahmet Rahmanow barada sen aýdyp otyrsyň. Oň muňa palan diýipdir nä. E sen nä oň nemesi bol, aklawjysy bolduňmy? Men Ahmet Rahmanowa ýüzüne göni aýtdym. Sen Kärizow bilen başda urushdyň. DWT geldiň, DWT-de oturyp aňyrkylara informasiýa neme satyp oturdyň. Nirä barsaň pul sorap barýaň. Kim saňa pul hödürlese başga birini garalýaň. Düýn soradym, özi aýtdy. Men Eziziň arkasynda durmaýan diýdi. Nähili durmaýaňyz? Ine biz Dursultan tutulanda biz jemleşip durdyga arkasynda çykardyga. Ony nemeler insan goraýjylar çykarmady. Biz çykardyk. Şu admin nedir? Neme bar? Lika bar, men bar, ýene bir gyz bar aýtjak däl, iki ýene iki gyz bar, olaryň atlaryny aýtjak däl. Admin bolup biz jemleşip, ýene neme bar, Tartýuf bar, pul çykaryşyp çykardyk ony. Biz barada dogrusyny aýtmaly-a. Ä siz nä biri-biriňiziň arkasynda durmaýaňyzmy? Biz durduk. Indi sen şol zatlara düşün. Näme üçin men umydym gaçdy sizden? Sebäbi siz özüňiz girip o taýda boljaksyňyz. Ä neme jogapkärçiligi çekjek dälsiňiz. Näme üçin men Zalinany Myradowany, Zalina Myradowa hormat goýýan, Jemşide hormat goýýan? Sebäbi çykyp Olar prezidentiň arkasynda dogry olar prezidentiň arkasynda öz pozisiýasy bar. Ýöne konsuldaky işlän haramzada diýip oturan adam haramzada diýip birinji gezek men aýdyp otyryn. Näme üçin haramçylyk edeni üçin aýdyp otyryn da. Haramzada diýende men aýdamam oň ejesi ýok kakasy ýok diýip da çöpden bolan diýip. Men oň özi haramlyk edeni üçin aýdyp otyryn. Haramzada şu konsul Türkmenistanyň Istanbuldaky bara bulam-bujur edeni üçin Hemmesini aňta-tünter edeni üçin şolaň aýdyp otyryn. Şo barada Zalina Myradowa çykyp aýdyp otyr, Jemşit çykyp aýdyp otyr. Haramlyklaryny. Ä siz olardan lalaşyp öz pasportyňyzy alýaňyzda, onsoň imsim çykyp oturýaňyz. Ahmet Rahmanowam aýdýar, men neýtral diýýär, men diýýär, neme däl diýýär, aktiwist däl diýýär. Onda 30 köpüge satylan adam-da ol. Öz ildeşlerini, öz egindeşlerini. O Isus sen Isa pygamberiň bara taýna wiçeri diýen zat bobada. Şo taýda kim birinji öz nem dosty satýa Iuda diýip. O Iudadan tapawudy ýok a oň. Iudadan tapawudy ýok. Özi aýdyp otyr, men aktiwist däl diýip. Onda näme diýip otyr seň arkasynda durar ýaly, sen kim sen oň arkasynda. O göni öz özüni satyp otyr. Senem şonuň ýanynda satyp otyrsyň özüň, göni. Men seň agzyňdan çekemag bu sözleri. Sen satanyňam bara men baş näme diýip bile. Sen Juma Sapara bara Juma Sapar. Men Juma Sapar bilen itde pişikdim. Men oňa aýdýardym separatist diýip. Ýöne sen şoňa gaz berip, gaz berip, gaz berip, gahryman, gahryman. 12 ýyl alyp gitdi oglan. 12 ýyla gitdi. Dädebaýew. Hany sen bir zat etdiňmi şoňa bir kömek edeýin zat edeýin diýip. Aýt maňa. Ýa sen nä oň neme durmuşyny alyp çykjakmy, boýnuňa goýýaňmy? Size udobnyý pozisiýa. Biri tutulsa arkasynda jogapkärçilik çekmeli däl diýip. Sebäbi gitdi gitdi i wsýo. Ä sen o zatlara baranda gaz berjek wagtyňda oýlamadyňmy? O ýanyp gider, köýüp gider diýip, Özbegistanda. Ä sen oň gahryman, gahryman diýip. Sen DWT-de diýip aýdýaň, başynda onsoň biz Türkmen halk hereketi diýip, o nirde strong dilini bara syrtyna sokup neme etdi, gaçdy gitdi. Ýoga. Bizi samsyk diýip çykaran adam. Duýsaňam samsyk diýip çykaryp, o zatlar meň ýadymda bara, sen oňa goldak berýäň. O barada sen näme üçin osuždeniýe etmediň öz egindeşiňe o taýda. Mugallym Rozymyrat. Aýt ahyry bu zatlar bar. Men sen de men deňim däl. Men öňden bilýärdim sen kimdigiňi. Bara. Sen opportunistdigiň. Ýöne sen upravlýaýmy figuradyň bara, sen başda düýji sen upravlýat edýärdiň. Onsoň häzir konsullyga satyldyň sen. Hakyky satyldyň. Gürrüň ýok. Pasportyňy aldyň, diliňi diliň bar ýene syrtyňa sokduň. Men Ahmed Rahmanowa aýtdym, Кто это пришел? Я твой папа diýdim. Duhownyý papa diýdim da. Ot moý papa palan palan guru što li diýdi. Men aýtdym net tot çelowek kator twoý ýazyk iz twoýej zadnici diýdim. Bäşini syrtyňdan çykaryp agzyňa sokan. Men oňa däl hemmäňize aýdyp bilen şo zatlary. Şu pursada çykanlara. Sebäbi 2019-njy ýylda çykan adamda sanalja adamlar bar. Öz pozisiýasyny aýdyp bilenler. Olaram aýdyp bolýardy hemme zatlary. Men Tartýufam döretdim. Oňam dilini nemesinden çykardym. Hemmäňizi men döretdim. Ýöne bärde maňa kritika etjek bolýaňyz. Men öz pozisiýamy saklap otyryn. Hökümet bilen häzir şiwats edemak. Men gorkamak, gideýin diýen. Ýöne hökümet alana meni Türkmenistana. Ä siz uje baryp gepleşdiňiz, kim Azatlyga satyldy, kim pasport üçin satyldy, gitdiňiz, ýaýradyňyz. I türkmen halkyny suçlap otyrsyňyz. Gul diýip. Eý, diliňe mäkäm bol, mugallym. Diliňe mäkäm bol. Är kişiler kändir. Lebapdan çykmasa Daşoguzdan çykýarlar är kişi. Şo sözlügiň üçin sorap bileli. Siz o taýda oturýaňyz Stambulda bar-a bärde palan palan aý neme diýeňiz öý diýeňiz beý diýeňiz diýip. Adamlar ýetip bilmeýär diýip, wse rawno diýip. Ýeten adamlaram bolar. Ýeten adamlaram bolar. Şonda näme diýjek bolýaň? Indi şony neme insan goraýjylar barada gürrüň edesim gelýär. Men öňden aýdyp geçedim. Insan goraýjylar selektiwno saýlap adamlara kömek edýärler diýip. Bu barada Myrat Razakow, Kerim olar zoom etdiler, şo barada aýdyp geçdiler. Diňläň olaryň efirlerini. Täjigül barada, Tuhbatullin barada, aňarkylar barada. Znaçit, bu azatlyga baryp satylýar aňarky, bäş köpügini almak üçin. Aňarkylar Ýewropada oturanlara hiç kim kömek etmeýär. Indi özüňize bar-a bir netijä geliň. Agzybir bolup ýörseňiz türkmen halky. Agzybir hakyky öňe çykan göreldili adamlar hakyky özüne mert namartlygy ýok adamlaryň arkasynda bolsaňyz sizi hiç kim hiç haçan satmaýar arkaňyzda durýar. Ýöne namartlylara siz olaryň göwnüni tapjak bolup ýalakaçylyk etdiňiz any şu döwürde soňky bir ýylyň içinde. Ine bu namartlylaram öz ýüzlerini görkezip otyrlar. Nämemiş Türkmenistanda internet ýokmuş. Nämemiş adalat. Adalatlylygy kimi getirmeli Türkmenistana? Halk getirmeli, siz getirmeli öňe çykanlar. Men gitjek bolup dyzaşyp otyryn-a. Ä sizde aňsat, siz öz biometriçki pasportyňyz bar. Şonda-da gorkup otyrsyňyz. Indi özüňiz netijä geliň. Türkmenistanlylar. Men aýdýadym, daşary ýurtdan size kömek bolmaýar diýip. Bulardan bar-a, bular öz kölegesinden gorkup otyrlar. Bir zat bolsa, bir golaý zat bolsa, öz nemesine bir şeýle pasport üçin, bir kagyz üçin hemme namyslaryny satmak üçin ýoluna çykýarlar. 30 kuruş diýelim, 30 30 serebnik ýoluna çykýarlar. Satmakda başga zatlary ýok. Häli men aňyrky zatlary aýdama, kim ulakon bütin hereketi döwenler barada. Bir ýylyň içinde. Olaram bir oýlanşyň näme üçin bolýa bu zat. Sag boluň Türkmenistanlar. Indiki duşumyza çenli. Ýöne men pikir edýän, umydym bar. Meň familiýamy, adymy agzap geçirmeňiz. Geçirseňizem şeýle laýyk jogabym alýaňyz menden. Sag boluň.